Türkmen oğulları Üçok ve Bodok diýip iki sanaşaha bölünýärdi. Bodoklar Oğuz hanyň ulagulary, ýagny Gün han, Ay han hem Yıldız hanyň neslinden dören boýlar. Üçoklar bolsa Oğuz hanyň kiçi oğullary, Göw han, Dağ han we Deňiz hanyň neslinden gelen boýlardy. Oğuzyň töresinde ulagulary döwletiň başy bolup, kiçi oğullary bolsa döwletiň harby güýji hökmünde çykyş edýärdi. Emma bu wagtyň geçmegi bilen üýtgedi. Döwletiň guruluşyna gelsek gynansak-da döwleti kimin guranyny barada anyk maglumat ýok. Käbir pikirlere görä döwleti guran türkmenleriň beýik hakany Oğuz han diýip saklaýarlar. Ýöne bu pikir düýbünden ýalňyşdyr. Bu sözüň sany anlatmasy 10 asyr. Atamyz Oğuz Karan biziň eramyzdan öňki 2-nji asyrda ýaşap geçipdir diýip saklanýar. Oğuz ýa bu döwlet bolsa biziň eramyzda 8-nji asyrda döredilýär. Oğuz ýa bularyndan diňe Ali Han we Şahmälik barada maglumatlar bar. Galan ýa bular barada maglumatlar ýetip gidipdir. Şunun ýaly videolaryň dowamy üçin kanala agda bolmagy, like basmagy hem-de kommentariýlarda öz pikiriňizi ýazmagy ýadyňyzdan çykarmaň.